Arkadan gahryman serdarymyzyň milli gymmatlyklarymy çuňur öwrenip, geljeki nesillere miras goýulma orna döredip berýän geň mümkinçilikleri, el hünärli, ussulaň dörejlikli işlemeklerini ruhlandyrýar. Ata-babalarymyzyň gündelik durmuşda höwes bilen geýän silkme telpeklerini we postunlaryny tekip halk köpçüligine ýetirýän Mary welaýatynyň Türkmengala etranyň edbereli ussallary öňjüli işleri görkezýärler. Ata-babalarymyzyň ähli döwürlerde geýän milli egni eşikleri ahlas bilen sünnälenip tiklepdir. Bugün kogünne dünýä ýüzünde uly gyzyklanma döredýän türkmeniň milli libaslaryny biçip tekip sünnäläp bejerýän el hünärli ussulaň horma sarpyz hasam belende göterilýär. Ajaýyp zamanamyzda milli eşiklerimizi nepeslik bilen sünnäläp bejermekde, ösüp gelýän ýaş nesilleri öwretmekde we miras goýmakda arkadan gahryman serdarymyzyň döredip berýän geň mümkinçilikleri edbereli ussulaň dörejilikli işlemegine ruhlandyrýar. Taryhyň ähli döwürlerinde ata-babalarymyzyň höwes bilen geýän silkme telpek, edýaka köýnük, düýe ýüngünden öýrülen hemem baganadan tikilen gursakçy çäkmen, gyrmyz donýaly milli libaslary öz gymmatyna şuňlar içinde ýetirmän sarpalanyp gelýär. Türkmengala etranyň ýaşaýjysy agzy bir maşgalasy bilen deri önümlörüň dürli görüşlerini taýýarlap halkymyzyň ösen isleglerini kanatlandyrmakda dörejilikli zähmet çekýärler. Derden taýýarlanýan önümlüň ählisi ekologiýa taýdan arasy bolup, insan saglygyna, peýdalygy bilen häzirki günler içinde ul islege eýi bolup gelýär. Biziň ata-babalarymyz ähli döwürlerde derini işläp bejermeň we deriden dürli önümleri taýýarlamyň kemil usullaryny ulanyp, sunugat derejesine ýetirmek başarypdyrlar. Ata-babalarymyzdan dowam edip gelýän milli ýörelgileri eýerip, kesinin kemal tapan ezbereli ussy öz ýetişdirýän şägirdlerine halkymyzyň dürden el dünýäsinde görnükli orna gelýän erkek adamlaryň geýän dürli görüşli telpeklerini we postunlaryny taýýarlamaň inçe ýollaryny we bede gaýratynlyklaryny ezberlik bilen öwredýär. Bu ussanyň maşgalasy ýurdumyzda uludan tutuljak toý bayramlary derden taýýarlanýan dürli önümlüň döwrüwap öwüşünli täze nuskalaryny taýýarlamaklygy maksat edinýärler. Halkymyzyň milli gymmatlyklaryny, baý meden mirasyny, däp desurlaryny dünýä ýüzüne dagarylandyrmakda we geljeki nesillere miras galdyrmakda nuskalyk işleri durmuşy ornaşdyrýan gahryman arkadamyza, hemem arkadaly gahryman serdarymyza alkyş sözleri beýan edilýär.